Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Rasulihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Her kim bir kowumga meňzese, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şolardan bolar diýipdir. Her kim sizden şolar gawy görüp-de mähabbet edip şolaň boluşyny söýse, şolaň özünden bolar diýipdir Kuranda Allah subhanahu we taala. Ýagny musulman adam imany bilen, amaly bilen, sözi bilen, herekaty bilen, i'tigady bilen, reftary bilen, ferhengi bilen, adaby rusumy bilen hemme zady bilen islama girmeli, şirkden, kufurdan, ýahudy, nesara, mejusdan kamilen juda bolmaly musulman. Hiç zady meňzemeli däl. Eger ola musulmandan, islamdan bir zadyny gawaryp, meňzäp alsalar, ola alýarlar. Läkin biz hemme gawulyk i'tikatda, amalda, sulukda, ahlakda, adab-y rusumda, Hatda hoşgüzerany we lezzetimizi meşru ýolda talap etmeklikde Allah Teala bizge Yslam dinini ihtiýar edipdir. Yslam dinini Hudaý Teala ihtiýar edipdir. We raditu lekumul islame dina. Islamy sizge din we aýyn ýörimeli ýol diýip Allah Teala intihap etdi. Kufurdan, şirkden, nifakdan Nasara, mesihi, we ýahuddan we mejus ateşperestlerden hemme zadyny juda edipdir. Musulman hiç haçan hiç zadyny olara meňzetmeli däl diýipdir. Kuranyň içinde aýatlar kän. Ihdinas syratal mustakim Syraty mustakim ey Allah men hidaýet et diýip biz isleýek Allah Taaladan syraty mustakimden ýörimek bizden iktiza etýär, bizge wajyp etýär ki Munharifler, küffarlar, müşrikler we mejuslar, ateşperestler şolara meňzeşlerden kamilen hemme zadymyzy juda etmekini iktiza etýär bizden. Syraty mustakymy dan ýörimek we syraty mustakyma hidaýat et diýip Allahdan dileýek we Allah-da bize buýrupdyr we enne hâzâ syrâtî mustakîme fettebi'û şu syraty mustakim şundan ýöräňiz diýipdir. Emma gaýra ýollardan ýörimäň diýdi, ýagny etigatda enheraf bolmaly däl, saga-sola kafirlaň ýolundan ýörimeli däl. Etigatda, rusumda, adatda, ferhengizde hemme zadyň islamy bolmaly diýdigi. Biziň aramyzda musulman doganlar birnäçe adat we rusumlar we ferhengler aramyza giripdir. Şaýat kastymyz kafyra meňzemek bolmasyn ýürekden, läkin islesek islemesek-de zahyrymyz, reftarymyz bir ýarym küffara, müşriklerge, mejusga muşabeheti bar. Şony aýyrmaly aramyzdan, bolmaly däl şo muşabehet. Şonuň birisi nämedir? Musulmanlaryň a'ýady. Inne li kulli kawmin ida. Her kowmuň öz ydy bar. Ýylda öwrülip gelýän ydy. We hâzâ iduna ehlel islam. Biziň ydymyz şudur diýipdir, Kurban aýtga we Araz aýtga. Ehli islamyň aýdyşy. Şonda aýt namaz okymaly. Şonda Allahyň zikirini etmeli. Gurbanlykda Allah üçin damak çalmaly. We şonda hoşluk etmeli, gowy lybas geýmeli, geýdirmeli, çaga-çoluňa, zenanaňa towsiýe etmeli, ýagny giňeşlik etmeli. Saçak ýazmaly, şirini bermeli, goýun öldürmeli, etinden iýdirmeli, pul bermeli, hoş etmeli, eýdana bermeli çagalarga, begenmeli, şo gün aýry gün bolup görmeli musulmanlarga. Hatda hoşluklar, oýunlar etmeli. Gadym zamanlar, meselem, edilerdi ki, şu adam bir ýarym bar, şo günler, aý, meselem, tefrih işler, oýunlar zatlar edilerdi. Ine, yslamyň eja, şo günde oýun etseň-de. Emma yslamy itden gaýry itga aýt diýmeklik haramdyr. Haramdyr. Bu Nowruz aýt diýen öwümizden gelýär, oňa aýt diýmek haramdyr. Aýt tutmak-da haramdyr, mejuslaň, ateşperestleň aýtdyr. Tebrik hem aýtmaň bir-biriňize. Tebrik aýtsa jogap bermäň. Aýdyňyz mübarek bolsun diýse jogap bermäň. Biziň aýdymyz däl. Musulmanyň aýt däl o. Tebrik hem aýtmaň. Täze ýyl-da däl o bize. Täze ýyl musulman täze ýyly Muharrem aýda başlanýar. Emma Allah Taala mübarek etsin günleriňizi diýse aýby ýok. Hemme günleri Allah mübarek etsin diýip haýyr duga etmek işgali ýok. Aýt diýip, salnaw diýip tebrik aýdyşmak, täze lybas geýmek, saçak ýazmak, şirini paýlamak, şirini ýazmaklyk, aýt tutmak haramdyr şo. Mejuse meňzemekdir. Her kim bir millete meňzese, bir ähli aýyna meňzese şolardan bolar diýipdir. Bu mejusiýetden galan zatdyr. Ondan daş durmaly. Ondan başga aýyllarda bolsa, merasymlarda bolsa daş durmaly. Ýahud, Nasara, mejuslar hemmesi şeýle. Biziň aramyzda türkmen arada ýokdy. Indi bir ýarymlar bilmeýän özlerini benow idämi Bir kilas bilýärlermi? Ýa bir beruzrak özlerine žest hasap etýärlermi? Ýa özleri beruz bolduklarymy tebrik aýdan bolup, Sallyg mübarek, aýt mübarek diýip, hatda birnäçeleri awa saçak ýazyp duranlar-da bar, bu mentagalarda bolmasa-da bolýar aşaklarda. Etmeli däl bu işi. Hatda şianyň mezhebine-de aýt däl şu. Munta welaýatlaryň arasynda bar öňde ferheng bolup galat ferheng bolansoň, döwlet döwüne-de geçip bilmeýär, razy hem däl oňa. Söýüp-de duranak, ýöne bir ämel-enjam şodan garşynda bolansoň, berhort-da edip bilmeýär aleýhine, ki beterräk-de bolamasyn diýip. Emma biziň aramyzda ýokdy ki, näme üçin haram zady indi täzeden başlamaly özüne mod hasap etmeli. Ýagny şo bilen özümizi beruzrak hesap etmeli. Bu ulakan enheraf bi. Ehtiýajymyz ýok bu derejede aýatlarga. Pes bu zatdan musulman doganlar daş durmaly. Bu bizge ululyk däl, abraý däl, izzet däl. Kafyra meňzejek bolmak, göt diňjeklemek, yza gaýtmak o. Dinimizden däl o. Ta'zim etmeklik dogry däl, mejusiýete neşir bermek, mejusiýe ta'zim etmek, wele bir adam niýetinde ýüreginde o bolmasa-da häddi-agal kafyra telekäk meňzemek bolýar. Telekä meňzemek-de telekedir. Allah subhanahu we taala islamyň ýolunda sabyt gadam bolup islamyň tamamy şeraýlaryny kabul etmekligi we kuffarga, mejusa, nesara we ýahudga meňzemän olaryň adab rusumyndan daş bolmaklygy Allah taala bize aňsat etsin. Ýa eýýuhellezine âmenû fis-silmi kâffe. Eý mu'minler, islama kamyl giriň. Şeýtanyň aýak basan ýerine basmaň diýipdir. Şeýtan bizge şu jüre telekeleň adaby rusumlaryny neşr etjek bolýar. Näme üçin? Bizi dinden daş etjek. Şeýtan düşmene kasamhorda. Oňa binaen musulman doganlar bu zatlara-da gaty tewejjuh ediň, habardar boluň. Hulasa, eger bilmeýän, eşitmeýänlere bolsa bildiriň, eşitdiriň bi. Musulmanyň aýdy däl. Musulmanyň aýdy ine şu iki aýt. Musulmanyň aýdy günä etmän güni. Musulmanyň aýdany haýyr-sogap eden güni. Musulmanyň aýdy Allah Taala bendelik eden güni. Musulmanyň aýdy her jumga. Jumga musulmanlaryň aýt diýipdir. Üýşen ýeri Allanyň zikrini etýän ýeri, zikrini gulak asan güni bolýar. Aqulu kawli hada we estagfirullah li we lekum festagfiru innehu huwel gafurur rahim. A'udhu billahi mineşşeýtan.